Daşoz velayetinin Göroğlu etrafının döwlet dukanynda ilata yeňillikli bahadan paýlanýan uny almaň üstünde dören ýakalaşyň netijesinde bir ayal helak boldy. Waka bilen bagly dukan satyjysy tutsak edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 18-nji iýulda sebitden maglumat berdiler. Waka 14-nji iýulda etrafyň 3 kilometr çemesi gündorunda yerleşýän Ýagtylyk Daýhan birleşigindäki 19-njy dukanyň öňünde boldy. Şonda un almaň üstünde dören ýakalaşykda 45 ýaşlaryndaky ayal dukanyň basançaklaryndan ýykylyp jan berdi. Anny güni Göroğluda howanyň temperaturasy gündüz kölegede 44 gradusyny aşdy. Şonu 3 ay bäri un paýagynyň paýlanmagyna garaşýan 300-den gowrak adam dukanyň öňüne üýşdi. Adamlar dukanyň öňünde kölege tapman günüň aşagyna durup öýlen sagat 4-de çenni un paýlarynyň berilmegine garaşdylar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Dukan işýäri sagat 4-de gelen unyň möçörüniň azdygyny aýdan soň adamlar dukanyň gapysynyň öňüne ylgadylar. Kagyda ýazylan nowbatlar goýup bolsun edilip adamlar alanyňky etdiler. Netijede owa adamlarynyň arasynda dören dawa jenjel ilki ýakalaşma soňrada ýumruklaşma baryp ýetdi. Şonda 6 çağanyň ejesi paýok gurbany boldy. Ýakalaşmanyň netijesinde bolan itekleşmede ol dukan basançagyndan ýykylýar we kellesi basançagyň gyrasyna güýçli baryp degýär. Ol agyr travma alyp wakanyň bolan ýerinde jan berýär diýip çeşmämiz bellidi. Azatlykda aýalyň ady barada maglumat bolsa da onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Oba adamlary aýaly etrap hastahanasyna alyp barýarlar. Ýöne bu ýerdäki lukmanlar onuň ölendigini tasdiklaýarlar. Waka bilen bagly etrawyň jenaýat agtarış bölümi derňew işini geçirip başlady we dukan satyjysy tutsak edildi. Adamlar dukanlara dızap girmäge çalışýan mahaly dukan satyjysynyň olary itip goýberennigi we merhum aýalyň aýagynyň taýyp basgançakdan ýykylyp ölenligi barada maglumat bar. Dukan video kameralary hem barlanýar. Şeýle waka bilen bagly nowbatdaky adamlaryň ählisi hem etrap polisiýada soragy çekilýär. Dip çeşmämiz aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Göroğlu etrap polisiýasynyň Sewda bölümünden we etrap hasahanasyndan şeýle-de agdalýan dukandan kommentariýa alyp bilmedi. Bu waka Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan unyň we çöregiň ýytygyçylygynyň dowam edýän we ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň giň ýaýran işsizliginiň arasynda barha köp maşgalanyň bu önümlere garaşly bolup galýan mahalyna gabat geldi. Türkmen hökümeti tarapyndan yglan edilen ilat sany köpleri gen galdyrdy. Häkimetleriň 16 ýyl garaşdyryp beren sanlaryna görä soňky 30 ýylda ýurdun ilaty tas 2 hesse köpelen bolmaly, emma ýurdun dürli tewitlerindäki ýagdaý ol ýerde ýaşaýanlaryň epesli adalanlygyny görkezýär. Türkmen häkimetleri soňky 12 ýylda ýurdun ilatyny 2 ýedek sanamagy guramalaşdyrdylar we 2010-njy ýylyň ilat ýazywynyň netijelerini çap etmekden saklanyp, bu gezekkisiniň netijelerini 7 million adam diýip yglan etdiler. Bu aralykda Azatlyň habarçylarynyň dürli welaýetlerden berýän habarlaryna görä ilatyň epesli adalmagy hemme ýerde gözeýilýär. Köpçülikleň täkmet migrasiýasy, ölüm derejesi we çağa dogrulyşynyň pes bolmagy ilatyň köpelmegine päsgilçilik döredýär. Ilatyň adalmagyny döwlet edarlarynda işleýän çeşmeler tarapyndan azatlyga berilen resmi maglumatlar hem görkezýär. Hususan da Balkan welaýatynyň döwlet guruluşlarynda içerki ulanyş üçin bar bolan statistiki görkezijilere görä käbir ilatly ýerlerde soňky 2-3 ýylda ilatyň sany tas 2 hesse adalypdyr. Mysal üçin 2000-njy ýylda Türkmenmaşdaky Aktaş şäherçesinde 12300 adam ýaşaýardy. Häzir 2023-nji ýylda bu ýerde 7100 adam ýaşaýar. 2000-njy ýylda Jangar şäherçesinde 18000 adam ýaşany bolsa, 2023-nji ýylda 14250 adam ýaşaýar. Bu ýerde köp gazak, rus, tatar, Azerbaýjan, Ermeni milletli ilat ýaşaýardy. Köpüsi ýurtdan göçüp gitdi. Diýip ýerli hökümet edaralarynyň biriniň işäri adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä köpçülik bilen täkmet migrasiýasy we ýurtdan hemişelik gidýänleriň sanynyň köpelmegi sebäpli ilat sanynyň adalmagy bilen bilelikde ölüm derejesi hem çağa dogulşynyň pes bolmagy ýaly ýagdaýlar hem dowam edýär. Demografik ösüş gaty pes. Maşgalalarda çağalar az. Köp çağal maşgaly ýok diýen ýaly. Soňky näçilli maşgalalarda iň köp 2-3 çağa bolýar. Deňeşdirmek üçin aýdylsa hatda 1990-njy ýyllarda da 6-8 çağal maşgalalar bolýardy. Inni beýledäl. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Hökümetiň yglan eden ilat sanynyň görkezijileri ýöneki raýatlary da gen galdyrdy. Ýurdun ilatynyň adalanlygyna hiç kim şüphelenmeýär. Belki de häkimetler hemmäni bir näçe gedek tanandyr.
Hatta ölenler hem sanan olmaklary mümkin. Dip Türkmen başçıly söhbetdeşmede aýtdy. Tas 17 ýyllap ila sany barada hasabat bermedik Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda doguluş we ölüm derejesini görkezýän maglumatlary hem köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Ýurdun 7 million ilaty baradaky resmi beýany bilen baglanşykly Mari welaýatynyň ýaşaýjylary hem şu günler pikir alýarlar. Bayramalyda hiç kim 7 milyon adam baradaky resmi sanlara ynanmaýar. 1995-nji 2000-nji ýyllarda ýurtda 5 milyon adam bar diýen san çap edilende de hiç kim ynanmandy. Emma şol döwürde häkimetler käbir zatlary edýärdi. Buluçlara pasport berildi we olar türkmen diýilip hasaba alındy. Şol döwürde hemme ýerde adam köpdi. Indi hatda ulu şäherçeler de boş. Käwagt köçelerde diňe bir adamy görüp bolýar. Diňe bazarlarda adam göze ilýär. Käbir obalarda erkek ýok diýen ýaly. Erkekler öňden märi iş gözläp gitdiler. Indi aýallar hem köp gidýärler. Dip Mardaky çeşme gurrun berdi. Azatlyň çeşmeleriniň gararsız media neşirleriniň we halkara uramalarynyň maglumatlaryna görä, Türkmenistandan onlar çilbäri uly migrasiýa akymy dowam edýär. Ýylda ýüzlerçe müň adam ýurtdan gidýär. Gidenleriň agla we köpüsi ýygyna dolanmaýar we ýene uly bölegi mümkinçiligi bolsa ýygyna gaýtmagy planlaşdyrmaýar. Agyrlaşýan sosial-ykdysady meseleler köpçülikliň ýersizlik, korrupsiýa adamlary ýurdun daşynda täze mümkinçilikleri gözlemäge mejbur edýär. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa temasyny hem resmi taýdan agdamýarlar. Ýurtdan gidenleriň sanyny görkezýän maglumatlary hem çap etmeýärler. Döwlet Statistika Komitetynyň başlygy 2022-nji ýylyň dekabrynda geçirilen ilat ýazywynyň netijelerini elan edip, Türkmenistanyň umumy ilatynyň 7 milyon 57 min 841 adamdygyny öňe sürdi. Ondan öň iň soňky ýylda resmi statistika 2006-njy ýylda çap edilipdi we şonda ýurtda 6,7 milliondan gowrak adamyň ýaşaýanlygy öňe sürilipdi. Ondan ozal 1995-nji ýylda ýurdun häkimetleri 4,5 million ilatyň bardygyny aýdypdy. Ondan ozalky sana görä 1980-nji ýyllaryň ahirinde Türkmenistanyň ilatynyň 3,7 milliondygy aýdylypdy. Lewap vilayatyna täze hassahanalar we saglyk merkezlerini gurmak işleri bellenilen möhletden uzaga çekýär. Sebäpde 1960-njy ýyllarda ulanylmagy verilen köne hassahanalaryň awatlaýyş işleri lukmanlaryň üstüne ýüklenýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji ýylda Günnäger vilayatyndan habar berdi. Vilayatyň çägine ýerleşýän hassahanalarda we saglyk merkezlerine her ýylyň tomuz passyna remont işleri geçirilýär. Hassahanada opurlan niwarlary suwamak we renklemek işleri lukmanlaryň üstüne ýüklendi. Diýip Türkmenabatda bir saglyk işgara Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar sebäpde hereket edýän saglyk teskarlarynyň agramly böleginiň 1965-1970-nji ýyllar aralygynda işe girdilenini aýdýarlar. Saglyk işgalary köne binalaryň awatlaýyş işleri üçin zerur bolan guruluşy harytlaryny öz harajatlarynyň hasabyna satyn almaly bolýarlar. Sebäpde ýerleşen ruh keseller hassahanasynyň bir saglyk işgara Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Köne saglyk binasyna lukmanlaryň hasabyna awatlaýyş işleriniň geçirilýändigini tasdiklady. Ähli guruluşy harytlaryny öz hasabymyza satyn alýar. Döwlet guruluşy harytlary bilen üpjün etmeýär. Diýip ruh keseller hassahanasynyň bir lukmany aýtdy. Türkmenistanyň näçe milbäri saglyk goraýyş ulgamyna hojalyk hasaplaşygyny ornaşdyrmagyň üstüne işleýär. Hojalyk hasaplaşygyna kärhanalar öýdölerini maliýeleşdirýärler. Lewap vilayatyna ruh keseller hassahanasy psih dispanser görnüşinden öýdölerini dolandyrmakda kösenýär we awatlaýyş işleriniň çykdyjylary lukmanlaryň üstüne ýüklenýär. Ýöne günnäger sebäpde bir ruh keseller hassahanasy däleýsem onkologiýa we inçe kesel hassahanalary hem köne binalarda ýerleşýär we her ýylyň tomuz pasyna awatlanýan deskalaryň hataryna galýar. Türkmenabatda bir näçe ýyl bäri täze onkologiýa hassahanasyny gurmak barada meýilnamalar öňe sürilýär. Ýöne anonimlik şertine habarçymyz bilen gurrundaş bolan Türkmenabatda bir ululukman bu hassahanany gurmak işleriniň 6 ýyldan gowrak wagt bäri ýyda tesirlenýändigini gurrun berdi. Vilayatda 2019-njy ýyldan bäri täze onkologiýa hassahanasyny gurmak barada gurrun edilýär. Ýöne binanyň guruluşy her ýyl ýyda tesirlenýär. Bu hassahana 2023-nji ýylda tamamlanar diýilýärdi.
Deyip Ululukman aýtdy we bu ugru boýunça hastalyyan adamlaryň sanynyň köpelýänini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Leva Pulatynyň Saglyk goraýyş müdürliginiň maglumatlaryna görä tutuş sebitde umuman 28 san iri saglyk merkezleri we hastahana hereket edýär. Yerli medeniýete görä sebitde 100 orunluk welayet onkologiýa hastahanasyny, 300 orunluk iňçe kesel hastahanasyny gurmak meýilleşdirilýär. Şeýle-de welayet saglyk goraýyş müdürliginiň yerli medeniýete beren maglumatlaryna görä bir näçe ýyl mundan azal welaýatyň bejeriş, sagaldyş, iç keseller we narkologiýa hastahanalarının durukunu täzelemek, käbir hastahanalarda düýüplü abadlyş işlerini geçirmek gödüňünde tutulýardy.